Türkmenistanda buğday hazırlığına alıp planın dolmağının ıqlan edilməgindən bir ay çəməs vaxt keçdi. Həmə dövlət dükanlarında yurtda öndürülən un peyda olmadı. Vəlayət yaşayıcıları öz azı qıbçınçılığının etasını düzeyən unsuz və çöröksüz kösönyənlik nəydərlər. Balkan vəlayətinin dükanlarının kəvirində çörök hem heptədə dinə bir gəzək satılıyar. Türkmen başı Balkan Avat şəhərlərinin dövlü gün ulu novatlar dörəb başladı yerli xabarçıları, halıcıların un ya da arzan buxan ki çörəgi satılar məqa diyen umid vələn dükandarın önünə üyüş yanlıqını xabar veriyərlər. Düyün Türkmen vasiyinin ikinci və birinci dükandarının önündə buxan ki çörəgini qarasiyan adamları görüp, mundan bir nəcə ay önki un çörək novatları yadama düşdü. Unun ve çörəgini dövlət baxatı qımmatlan bolsa da, Okhdu dükanlardan arzan wolyar Dip Balkandaki xabarçymyz aýtdy. Käbir ýerli döwlet dükanlarynda bu han köçürügi hepdere bir tapar tatuw çäkli muqtarda çykarlýar. Un bolsa soňky 2 aý goly wagt ýary tekçilerde asla görünmeýär. Munun üçin ýerli döwlet dükanlarynda çörek her 2 günden bir gede satylypdyr. Her 2 günden çörök gelerdi. Içi kepekli, reňki gara bolsa da ýerdik. Indi ol hem ýok. Dip çörök nowatynda duran alıcıların biri aýdyar. Xabarçynyň söýlerini öwreşiwler satylýan bu han kaanyň reňki garamtyl döwlet Alexanderdyň işgärleri satylýan bu hanka çöregini ýurtda 2 ikinji sort unndan bişirilýändigini Şol unyň döwlet tarapynyň ketgetlerinden bahasy 50 kilogramlyk haldasy 180 220 manat aralygynda bahalanýar. Şol bir un hususy dükanlarda 450 manatdan satylýar. Häz ýokary hili unyň bahasy 600 manada düşýär. Un gıtçılığı çörön khususi sövdan okutlarında ki hem teatir yetiriptir. 200 gramlık ak çörek 10 manattan satılayar Balkan avadın ve aşk khususi çörek öndürücü firmalarının 400 gramlık buhangasi 14 manattan satılayar. Yerli yaşayjylar bu çörögün köpçülüge el yeterli däldigini aýdarlar. Bu ilat köpçülüg üçin şol sanda büdjet işärler üçin örän gymmat bolýar. Döwlet iki 2,5 manatdan çörök satylandy, bizi amatly bolýar, emma ol hem hepdede bir sapar satılıp, diňe 4 çörökden berilýär. Bu ýagdaý şäheriň pes hatlygyna agyr düşýär. Di balkana vatli gurrun verdi. Köp çağılı inanın söllerini ure badırdın. Hersini 10 manatdan çörök satın alcak olsan, onun maşgalası için günde 7 sani çörök gerek olyar. Bu hataptan dina bir günde çörök için çıktıcı 70 manatda yetiyar bir ayda, 2000 manattan geçiyar ve yurttaki ortaçı aylığa barabar bolyar. Türkmenistanın hökümeti sonkı dövli döwlet dükanlarynda ýeňillikli bahadan etasy azy satmak tejribetini kem-kemden ýatırdy. Şol wagtda ýurt resmileri 2017-nji ýylyň aýagynda başlanyp şu çakaçyny dowam edýän çörek un yetmezçiliginiň sebäbini henize çenli düşündirmedi. Yangi yaqinda Türkmenistanyň hökümeti ýurt öňünçe buğday plan borçnamasynyň ýerine ýetirilenligini eýlan etdi. 10-njy ýylda çap bolan resmi maglumatlarda aýdylýanyňa görä şu ýyl Türkmenistanda 1 million 400 000 tonna galla hasyly ýygnalyp alnypdyr. Ýurt resmileri şol bir ýyllyk sany 10 ýyl çylwary eýlan edip gelýärler. Alıcıları çörüğün yetmezçiliğinden ve hiilinden neyili oli arka çörük pişiriyen kerhanelarının işerleri çörüğün öndürüş şertlerine hem aladabildir yerler. Kerendeçiler olsa yığılan buğdayın saklanış şertlerinin hem talabalayak değerliğine ünsi çekerler. Geçen aydı Mari vilayetinde yerleşiyen dene ammarlarının elevatorların işerleri dene ammarlarına eltilen buğdayın güne serilmen, guradilman, yığnalyanlığına edip kallanın talabalayak saklanmazlığının un zavotlarında öndürülen yerli un onun hiline hem yaramaz <laughs> teatir getirgenligini bellepdi. Turkmenistanda şuunlar hovanın temperaturası gündüzlerine kölögede 40 gradusdan aşayan mahalle Marve ahal velayetlerinin ilatı elektrik üpçünçülüğünün iyilik derlik kesilmeyi bile nüzveyiz olyarı. Bunun bilen bağlılıkta kato hususu cahilarda ve bazarlarda yanınlar dörü yarı. Bu yağdaylar barada azatlık radyosunun habarçıları 7. avgusta malumat berdilere. ýa tat täth ähli sähärdir itraplarında we owa yerlerinde tok ýyderli üçürilýär. Yer. Käbir yerlerde transformatorlar atılıp uzoqlygun tok bolmaýar. elektrik timlerinin birleştirilen yerlerinin eremegi yalı vakalar köp bolyar. yar. Deyip marda kabar çiimiz Elektrin iyidig kesilip durmog ve qaytadan dikeldilende onun yokoru basış bilen gelmege elektrik encamlarının yığ hatardan çıkmağına, yanın hadisalarının döremegine hem getir Elektrin iyidig derli ötçüp yanıp durmogu kabar öylerde simlerin eremegine, elektrik encamların oda almağına sebep bol yar. Sonkugünlerde Türkmen alave murgab etraplarında iki hususy jaýda ýanyny döredi. Şonda öýde adam ýokluk sebäpli ejir çeken bolmady diýip ýagdaýlardan habarly murgaply ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Elektrik hunermenlerinin ve yanın söndürücülerin bir neçesi, Sevitteki elektrik geçirici simlerin ağlavasının aşı köynülündüğünü ve olorun hilinin pestiğine idiyarı. Bu simler Turkmenistanin ıssı huvasına ve elektrigin kesilip durmogu zerarlı ütkab duryan elektrik basışını dözgelip bilmeyar deyip, elektrik hunermeni anonimlik şertinde ayttaya. Huva mağlumatlarını çap ediyan Aküvezer Neşirinin mağlumatına göre, 7. augusta marda huvanın temperaturosu külöyü 41 gradusa yetýäre. Ahalda kabarçymyz elektrik üpçünçüligindäki bökdönşlüklörüm bu welaýetde hem qaytalan aýdýar. Hususan da buğdaý letrawynyň ýaşyl depe daýhan birleşiginde ilata bir gün elektrik berilse, 2 gün berilmeýär. Yerli hökümet ilatin edýän şikayetlerini çözmegi derewine olary gorkasyna saklaýar. Resmiler meselelerini çözmegi sorap baran adamlara durmuşundan näkile bolmakluk, watanyna we hökümete garşy bolmaklukdyr diýip jogap berýärler. Soňra da durawara himmedat goýulşar diýip ilaty gorkulyp köjüşdirmäge çalyşýarlar. dip bu döyle bir yaşaycısı ananimlik şertinde gurrun berdi. Azatlık yokorda beyan edilen yağdaylar vardı da marinin ve ahalın hekimiyetlerinden çolsanda elektrik üpçünçülük edaralarından telefon arkalı tesvir alıp bilmedi. Bu aralıkta marda kabarçimiz aşı ısı huvanın köp adamın sağlığını hem onoysu tesir ediyendiyy ediyy ekin meydanlarında köçülörde ya da umuman günün aşağında işleyen adamların arasında ıssı huvaçıdaman Hushini köp kubboli yara. Mashalolukmanlari yanshaychilara iirden saat 10-dan sonra daşarı chikmazli maslahat beriyarlari. Yone resmi derecede gurrun goz olmayar deyib, belledi. <laughs> Türkmenistan'ın prezidenti 29. yılla başlayan hekim tədilimlərini 1-ci avqustda Rəhmet Urusadına çıxanından son kim davam yerli xəbər çimlərinin yazmasına görə Anamdar Çeşmə Lebavın vilayət hakiminin vəzifəsindən boşadılmasını qarasız nəşrlərdə sevitdəki yer Tüm meseleler vardı çap edilen haberlerle bağlantılı. Türkmenistan'ın vezipesinden vosodilyan emellarların kate baskı işe geçiyenliği, işinle düyüplü kemçilik koyverenliği ya da işini onurmanliği aydılsa da yoğurdun meclisi hükümet taslıgından işinle düyüplü kemçilik koyveren ya da son cenayet cevap karçılığını çekilen önkü millarlar var da hiç bir hasavat soramayar ve hükümette onlar çayılverik kaytalanyan kadr çalışmalarının anyk sebäpleri belli bolmagan galya. Resmi habara görä, Lewap vilayatynyň häkimi Şöhrat Amanullyev wezipetinden başga işe geçmek sebäpli oşadyrly. Ýöne aýdaly, Daşgul vilayatynyň Ahal vilayatyna häkim bellenen öňkü ýol başçysy baradaky habarda bolşy ýaly, onuň indi nirede işlejekdigi aýdylmady. Şeýle-de Weli pozanzaklaryna çaratyn yökörü gelen röwşün hozogluyyň. Ahalym öňki hakymynyň haýsy başky işi geçirilendigini aydylmýa. adatlığın xavırçı tülən anonimlik şərtinə qurulan çeşməyənin levavın vilayət hakimliyindəki kərdəşlərinə salğılanıb aytmağını görə amanəlli hüngəri pəsindən qaraqladılmağını öngrətdən və qarışıl yardı və hakim işdən ayrılan xalatının onun orununu Türkmenavat şəhərinin hakimi Quvanc Badarhun belləniləcəyi çaqlanılardı. Aman geldi 22-24-nji iýulda e geçirilen ýygnaklardan soň iş ýerinde görünmedi. Onuň Aşgabatda çağırlandygy ornuna şäher häkiminiň geçekdigi baradaky mysmyslar güýçlendi. Emma adamlar azatlykda we Türkmen News nesrinde çykan makalalar Bazarowyň welaýet häkimi wedi pesini bellenmegine päsgil berdi öýgän diýerler. Deyip çeşma etdi. Maglumat yuna edilsa, adatlığın havarçısı 11-ci yuna levabın darganatı etrafında yaşayan onlarca dayxana salgılanıp, 1990-cı -19. yıllardan veri ekin ekken, kanun esasında hususulaştırılın yerlerinin bir kanun ellerinden alınanlığını xavar verdi. Levabda ve Turkmenistan'ın beylek sevtlerini yer su meselesi önkü prezident Kurvan Ulu Berdin Komet hun o huzuluğun naki agar pese düşmeğini, yerlerin şorladılmağını ve önüm öndürmek kıyınçılıklarını bölüklüklerini tasdiklap, yerleri khusus delekaçıları geçirmek kararına gelme ulen çılsırımlaştı, deyip seynçilera idiyar. Turkmenabad'in shahir hakimi Qonç Bazar Farada aydilanını, belki de önki hakimden son, böyres mükem Seyitdaki yer meselelerini çözüyan adamların biri hasaplaniyar. Türkmen News nesiri may we iyun aylarına dänew etrawynyň daýkanlarynyň ellerinden alynan yerlerde büdjet edaralarynyň işgärläriniň mejbur rahmeti çekilýändigini söýledi. şəhər həkiminin inisi xusnüttin Badarovun xüsusi eyyətçiliyindəki yerlərdə Maru vilayətindən gələn qolu yuqo bulç xabar verdi. Qarastın nesirin öz çeşmələrini salgılanıp yazmağını vəra. Dəni vətrağının həkimi və qoloydakı seydi şəhərinin yolvasıları oz iyiləşlərini yokor və dəyipəli dayanyan dayanayan yeri yəsinin sütümünün Gebevi Bağdarov'un Türk Münavat Şehirine 27 yaşında Hakim Melli'nin doğunu sevitti. 9 yıl veri diyeni olayan adamların bir hesaplanıyor. Prezident Berdim Komedov'un kadir çalışmalarına kaydıp gelsek, ol Rekmet Ruhsatına çıkanından son Saraksi Etrağının hakimi Kurvan Rad Yadolifi özne ananlan vedipani onur manu uçinip anı kiçfırda da itman işten oşattı ve onun orununa ornasarı olu işlen Begenç Tayyirif verledi. Dursadıp Oral Mehmet Vani Bereket Etrafı'nın hekiminin ornasarı ve dipesinden boşatıp onun orununa Gülönnam Tecen Gıydi Kurvanı geçirdi.